Vakıga süresi, Vakıga süresi Mekke'den sürelerden ol, ol tohan altı ayetten varattır. Manası ulu hadise demektir. Bu söz ilk ince ayette ediliyor. Bu sürede kıyametin ön yanına bolp geçecek hadiseler, insanların ahiretteki adayları, Allah'ın birliğinin ve bağlılığının delilleri, hem de Kur'an'ın kevr vasıfları beğen ediliyor. Rahman ve Rahim olan adı bilen, ulu hadise kıyamet bulunuyor. Onun amala aşçaklarını yalan hiç kim yoktur. Ol kafirleri peteldir, müminleri beygeldir. Yer güçlü tartan vakti, dağlar dargap, bölüp bölüp bölüp, kovada kaymalasan, çan todunu övürlen vakti, siz üç topar olursunuz. Birincisi, sağdakiler, ol sağdakiler, nehilli bağlıdır. İkincisi, çepdekiler, ol çepdekiler, nehilli bittaktır. Üçüncüsü, olar İmanna we hayırda öngnä bolanlardyr, yarisanlardyr. Olar Allah yaqin bolanlardyr. Olar naghm cennetlerinde dirler. Olaryň köp bölegi awwal gymmatlardan dyr. Olaryň az bölegi kabiiller hem son gymmatlardan dyr. Olar göwher bilen bedelen tahtlarda garşylykly ýatyn oturarlar. Olorun daşından mağın çeşmesinden doldurlan mey şerbetten dolu bağdalar, künnükler ve kateler bilen ebediliğe yeten yaş kılmatkar oğlanlar aynananlar. Olorun ondan mey şerbetten kelleleri ağırmak, terhoş hem olmalar. Olora dünyada eden hayırlı işlerinin hile ve hükmününe öz gövün iflen miveleri, işlerinin çeken kuşlarının etleri, dilindirler, tadaplar yali, iyirik ölü, hüyürler vardır. Olor ol yerde cennette ne boş ne de günah işe yeterecek söz eşi derler. Onlara salam salam deyler. Sağdaklar, ol sağdaklar ne hilli bağlıdır. Onlar saha vasıp giden tükönüksüz ülcelerin, gür salkımlı bananların, yayran kölögelerin, sıvırdap atkayan suların, utarmayan hem de gadağın edilmeyen dürlü dümen miyvelerin için ne Olor, Olar kalnadalan düşöklerin üstünne bolarlar. Biz hüyürleri Hä, bir ýara-da, bismillah ýara-da keşpleriňi hasla uwdan edip yaratdyk. Bit olary sardaqlar üçin aşyk bolan halda, olar bilen dünýäniň ýaşlary, boygulyklary edip yaratdyk. Olaryň bir tapary uwal qymmatlardan bir tapary hem soňqa qymmatlardan dirdir. Çep täkler, bu çep täkler nä hil betbagtdyr. Olar ýylikleri çenli baryp ýetýän, gydgynywdy we suwda gaynarlar. Olar salkınlık ve peyda vermeyen kapkara dumanın kölüvesini ne olurlar? Ta ki, olar bundan yon, dünyada kailer keyfi sapa içinde adıptılar. Olar in ulu günahin etmekte, Allah şerif koşmakta, ercellik görkü diyerdiler. Olar, hey bit ölüp, toprak ve çüren tüm kolonmadan son, tədədən dəyirəldilər mi? Önkə hem dəyirəldilər mi? Ey Muhammed, sen olara, Önküler hem Sonkular hem belli bir günün belli bir vaatını mahşer meydanına hükmen cemlenerler deyip ay. Son söz ey hak yoldan adaşanlar ve hakı yalan hafaplananlar ve kun ağacının meyvesinden yersiniz. Karınlarınızı onun bilen doldurursunuz. Üstünden hem kaynağı su içersiniz. Göya suhsan diyorların suva topulup içişi hali topulup içersiniz. Yine bu din hasat gününe olara verilecek yol adagadır. Tidi bir yarattık. Biz siz bu hakikati tasdik edecek değil misiniz? Hani aydın. Sizden dökülen dadi erkeklik suunu görmediniz mi? Ol varada oynanmadınız mı? Onu insan görünüşünde siz yarattınız mı? Ya da biz yarattık. Sizin aranızda ölümü biz takdir yadgıd ettik. Bizim önümüde hiç kim geçip bilmez. Bizim sizi yok edip, şekillerini yüt edip, Sizin bilmedik görünüşünüzde yaratmağa gücümüz yetiyendir. Siz ilkinci yaratılışı kovbil yansınız. Biz siz kıyamatta direlecektiniz var ya da fikir edecek mi? Siz ikin dağdınızı tokumunuzu görmeyersiniz mi? Onu siz gover diyersiniz mi? Ya biz gover diyeriz. Eğer biz onu kuğur çöpe uğrardık. Siz hem hayran kalıp, analıp kalırdınız. Siz takik berga battık. rahmetimiz bir derek bolly yok biz irskaldan mahrum edildik diýerdiňiz siz öýdi çan suwmady görmeýärsiňiz mi onu bulutdan siz inderdiňiz mi ýa-da biz inderdik biz eger isleseňiz onu duwdy ajy edip bilerdik biz siz şükür etmeň däl meýsem siz öýr ýakýan odyňyzy görmeýärsiňiz mi onuň agajyny siz ýaratdyňyz ýa-da biz ýaratdyk biz onu Doğuda kodunu yata salma uçuyun büträ yol açlar ya da mätässär çekin bir peýda edip goýduk sen beýik perwerdigaryň adyny tesbih et ýyldyzlaryň asmanyň aýy ýerleriniň qasam bolsun eger bilseňiz akl ýeter bolsaňyz bu uly qasamdyr tatib bu gijgin saklanýan bir kitapda لوхы мәхwulda bolan keramet-i Qur'andyr oňa eger tämil bolanlar el değirip bilerler ol älemleriň perwerdigary tarapından inderlendir Sizin bu sözü əskərmətçiliyə deyərsiniz mi? Onu yalan hatabda yarsınız mi? Allah'ın size veren burs kalına şükür etməli onu yalan hatabda dercaya deyərsiniz mi? Biz sizin canınız boğazınıza yeten vaati ter edip analıp qalarsınız. Biz olsa onu acalını da sizden haf yakindir. Emma siz hakikati görüp bilmərsiniz. Eger sizin ahirette bercek kasamız yok olsa ve siz doğulçul olsanız onu çıkan ol ruhi zani iidine öwrün de eger zan kişi Allah yakın imanlardan bolsa onun üçin rahatlyk gödel urskal we nagym cennetleri vardır eger ol sagdaqlardan bolsa ona Sana sagdaqlardan salam bolsun diýler emma eger adasan we hak dini hataplanlardan bolsa onno ona gaýna suwdan hödür ediler soň hem ol dogda hadanlar Taqib, bu anit haqikatın ödüdür, vez, ten beyik perverdigarin adını tesbih